Waleýkim essalam. Hawa ýagşy gowumy sagmy? Düşdüňmi? Näme üçin sakladyň? Görkezäý. Sag ol. Nomerjigimem görünýär. 85 tizlik. 38 57. Terminalyňyz barmy? Terminal tapylýar agam. Prawaň ber da birinji. Getir terminaly. Prawaň ber da agam. Berjek getir. Karar çykar Göreyim töle. Prawaňy. Prawam ýanymda getir terminaly getir. Göreyim da agam birinji. Ine. Ber da Ine. göreyim. Ine de meň kartym. Ine. Terminalyňy getir ýazyp durkaň görüber. Prawaňy göreyim da agam. Terminalyny getirjek dälmi? Terminal bar diýen, prawaňy göreyim da. Sen alyp gidip ýazjak bolýaňmy? Ha? Ýazyp bir neme etjek bolýaňmy? Karar Bremin, çykaryp berjek, ha. bremin berjek bolýaň maňa ýazyp. Nomeryň görünýär dämi şunda maşyn? Hawa. Aňryk poçta diýip ugradarys öýe baryp töläris. Poçta baryp barsa ol has gowy. Görýäňmi şony? Ol ugradanda garaşýar. Radar bardyr soň nirde düşdümkäm diýip ýörme. Ýok ol köçe zat belli bolar ýa-da düşer ol. Köçänem aldym şu maşyny. Boldy boldy wah. Gowy bunýan zatlar bolsa dagy öňden ediň-dä. Agam nirde düşdüm diýip ýörme diýenler. Köçäň ady ýazylýar, seň at çagasyňam ýazylar şeýlemi? Boldy. Garaşýan.